Petronas kompaniýasy özüniň Malaýziýadaky Tehnologiýa uniwersitetinde okamak üçin talyplara doly talyp haklaryny hödürleýär. Himiýa inženerçiligi, inženerlik mehanikasy, elektronika we elektrotehnika, nebit we gaz almagyň tehnologiýasy, nebit we gaz geologiýasy, maglumat ulgamlary, maglumat tehnologiýalary, şu dersler boýunça talyplary kabul edýär. Bu maksatnama üçin on ýedi, 24 ýaş aralygyndaky oglan-gyzlarymyz ýüz tutup bilerler. Şeýle hem bu maksatnama boýunça ýüz tutmalar 2024-nji ýylyň birinji maýyna çenli. Mähriban ýaşlar, eger-de siz bu maglumat bilen doly tanyşmak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara žurnalynyň atavatanturkmenistan nokat kom saýtyndan okap bilersiňiz. Şeýle hem, Daşary ýurtda bilim almak üçin resminamalaryň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen hem Türkiýede we dünýäniň dürli künjeginde bilim almak isleýän ýaş talyplar resminamalarynyň terjimesi üçin Makul Hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilerler. Habarlaşmak üçin telefon belgisi, 8 63 78 96 73 96 48 55.